12 yıl 13 yıllar vardır. Bir şunu ýaly günni aprel aylarda toy bolýardy. Toyum o günnizem akşamam gidilýärdi. Şonu bir ýaşly adam jaňa diýär. Enem bir görşeldi sen bilen menim. Toy meselesi boýunça şunu ýaly görşel. Menim bolýa ýaşly görşer. Şunu ýaly wagt geldi görüşdik. Şonu oğlum bir ýeke oğlum ma bulam tuğulamayam. Ulan küttü öd wagtyny geçen bolmaly ol nime. Ýanky öýlenmer wagtyndan. Oğlum bir gayrat edip bir toyuňa şunu ýaly bir da kömek diýip bir hemem sen bir toyumy soğup berýäň diýip geldik. Parahat diýdi. Şeýle bir de oğlum ýagdaýymdan ýok diýdi. Bolýa ýaşly bir näme ýagdaýyma diýenni şunu ýaly. Ay şeýlerek bir adawlyk bir dogry topardy ýeten oktar. Onu bolýa ýaşly şonuň gerekli. Hakykatdan bir yürekden sen isleýän adam, tutasy gelýän adam toyuny bir şol garyp bolsun, baý bolsun adam duýup bolýar diýjek bolýanlary toyuny bir isleýän adam. Toyuna bardyk. Hakykatdan bir pukara adam restoranam bir şeýle bir ýöne köýje bir restoranyň bir ýerine edildi. Toyuny sowuduk. Görgül maşina çen öýüňe çen muguraça ol. Begenip ay gözüne ýaş aýlady bir hakykatdan bir çaq edişimizden bir paragat sağ olun minnettar ejesine çendim. Ay geçti, gün geçti. Edil bir ýyllykda gol öýlemniň birini operasiýa etmeli boldy. Şonu hökman wraçy bilen şol esasy operasiýa etjek adam bilen doktorlaryň hökman görüşýän-de sebebi adam ýüreginde şoň bilen bir şu bir gayrat edin doktor şeýle bir göwünlük görýär saňa bardymmy. Otýar. Geçsene gel alad etme. Ay alad etdirýär-de sen ul operasiýa. Ýanky men tanadyňmy diýýär. Menim al ölmedim diýsen. Planjy ile toyma sowdum. Her hilde pikir kelleňe ýanky toyum gowsawmadyň ýok diýdiň ýa atqat etdiň diýip bilen mäder gatyp beren adam diýip bolaýda diýip pikir kelleňe. Planjy ile ýadyma düşäm kakam bilen barpdyk. Ýagdaýymyz ýok, kakam şeýle diýenni bir hili ýüregim nime bolup şonu da men ýadyma düşmedi ýöne soň ýatlatdy da. Şol ýatladan soň menim bu wakany aýdyp berip oturanym. Şeýle plany. Näýatdyň? Kakam gowmaýardy. Ay kakam diýdi. Para bir kelikde pahyr bolýany şu ömre tünçe saňa tilýerde görse-de gowanyp şolaglan şeýle köme. Görgül şol insan pulunu berip ýa-ni ogluny okadyp durýany şeýle de bir güýçli wraç bolup şuwa işläp ber. Sağ bolsun men diýjek bolýandan görýän nirede bir şolaglan şu edeniň elimdanmy ýürekdedir. Şu hormat goýup ýanky görýän bir ýerde kömek eden, ýagşylyk eden adam ikinji ýerde başga ýerde gaýdyp gelýänini aýtjak bolýan. Men üçin şol ullokan bir ýüregimden hakykatdan şoň bir eden ýagşylygmydy bir esasy iň jogapkärçilikli ýerde bir şoň gaýdyp gelenine begenýän.